Türkmenistandaky dowam edýän ýetimali çökünliginiň arasyndaky gurupdan düşen ýylatyň agrymly böleginiň döwlet tarapyndan subsidiýerlenen iýmit önümlerini garaşly galýan wagty döwlet dukanlarynda degslilikdäki ardan azyklar adaty raýatlardan tapawutlylykda öňünden ılalaşylan adamlara çäktiz, kanun we açaçan ýagdaýda göýberilýär. Arzyňy kime ýetirseň şoňa ýetir. Prezidentiňe hem ýazay, sesiňizi çykaran her biriňizden soruljakdyr, aýtmady diýmäň. Şu sözler bilen 20-nji maýda Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň biriniň dolandyrjysy Nowatdaky nägile bolan adamlara haýwadatdy. Munyň öň ýanyndan bolsa, ol aýda bir gezek çäkli meçhurda satylýan tawuk buduny almaga gelen adamlaryň öňünde 10 kilogram tawuk buduny hususy dukan eýesine gowşurypdy. Bu ýagdaýlar şaýat bolan paýtagtyň ýaşaýjylarynyň biriniň habarçymyza gurrun bermegine görä, Nowatdaky adamlaryň muňa garşy çykyp Sowda ministrligine arz etjekdikleri bilen haýwadatmaklaryna hem garamazdan bu dukan dolandyrjysynyň çäkli göýberilýän azyklary gutulap çykarmagynyň öňüne alyp bilmändir. Tersine ol gülümsirap, sesiňizi çykarsaňyz özüňizden görüň diýip adamlara dazarlypdyr. Azatlyk radiosynyň gurrungy gidýän dukanyň belgisi we ýerleşen ýeri belli bolsa-da, maglumaty ýetireniň howpsuzlygy nazarda tutulup, ony äsgär etmekden saklanýarys. Bu hadise boýunça Türkmenistanyň Sowda we daşary ykdysady araşdyrmalar ministrliginden kommentariýa almak diýençiklere netije bermedi. Galy berse-de Azatlyň habarçylary ýylaty çäkli meçhurda satylýan iýmit önümlerini dukanlaryň arka gapylaryndan, adatça hususy dukan eýelerine, restoranlara we güç gullyklarynyň işgärlerine çäksiz meçhurda göýbermek tejribesiniň öňden bäri taklanyp gelýändigini belleýärler. Türkmenistanda soňky ýyllarda erbetleşen ykdysady şertler pandemiýa çäklendirmeleriniň arasynda hasda yaramazlaşdy. Ýylatyň agrymly bölegi döwlet tarapyndan kadasyz üçin edilýän subsidiýerlenen iýmit önümlerine garaşly galýar. Azatlyň habarçysy bilen tökbetdeş bolan raýatlar hususy Sowda nokatlarynda bahalaryň güç ýeterden has aşadygyny aýdarlar. Bu ağırlykda paýtagtyň döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlary emeli ýagdaýda aradan aýrymak boýunça görülen şäherleriň arasynda subsidiýerlenen önümleri protokol köçeleriň ugrundaky elit jaýlaryň ýaşaýjylarynyň gapysyna getirilmegi hem dowam etdirilýär. Öňünden telefon arkaly ılalyşyp getirilen ardan bahaly makaronlarynyň rengi garalyp gidipdir. Hammana ammarda 20 ýyl taklanypdyr diýip Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri 20-nji maýda ýerli habarçymyza gurrun berdi. Bu ýagdaýlaryň arasynda häkimetleriň 2000 manatdan ýokary aýlyk alýan adamlaryň maşgalalaryna subsidiýerlenen azyk önümlerini bermegi betitmegi hem planlaşdyrýandyklary barada maglumatlar bar. Türkmen häkimetleri we mediýasy ýurtdaky mali çökünligini, azyk krizisini, adamlaryň ýüzbe-ýüz bolan gündelik meselelerini açyk boýun almaýarlar. Şol bir wagtda goloýda jurnalistleriň çap edenleriň öwünde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýakyn garandaşlarynyň ýylatyň başdan geçiren azyk krizisinden bähbit görýände we iýmit şertnamalarinden gelen girdijilerine millionlarça dollarlyk kaçan jaýlary edinýändikleri bellenip geçilipdi. Türkmenistanyň orta mekteplerini may aýynyň aýagyna geçirilýän soňky jaň dawralaryna görülýän taýýarlygyň çägini uçurumlardan pul ýygnalmagy bilen odalan kyn ykdysady şertlerde ýaşaýan goly ukom aşgarlar haskan başça kedewar bolýar diýip Azatlygyň yerli habarçylary habar berýär. Şol wagtda mekteplerde okuwçylardan ýygnalýan pullaryň meçhörüne öwrenen habarçynyň maglumatyna görä bu çär üçin toplamaly terişdäniň belli bir kesgitlenen çägi hem ýok. Netijede belki de dawaralaryň tutumuna we mektep ýolbaşçylarynyň göwün isleglerine görä ýygnalýan pullaryň muktary mekteplerde dürli hem bolup bilýär. Masal üçin Türkmenabaddaky 10-njy, 12-nji, 33-nji, 48-nji, 55-nji orta mekteplerde 25-nji maýda geçiriljek soňky jaň dawaralar üçin uçurumlardan 2-5 min manat aralygyna pul toplanýar. Emma Farabdaky 1-nji, 2-nji, 5-nji, 10-njy orta mekteplerde 3 min manat aralygynaky terişde ýygnalýar diýip habarçy aýtdy. Ýöne bu ýygnalýan terişdeler diňe çäreleriň çykdajalary üçin, mektep direktoryna we okuw bölümleriniň müdirlerine sowga dalmak üçin, okuwçylaryň arasynda moda, ýagny ýöň bolan geyim meşkleri satyn almak üçin hem her okuwça 1-2 min manat aralygyna terişde gerek bolýar. Azatlyk radiosi geçen ýyllarda bu çykdajylary çekip bilmeýän enatalaryň çağam diň duşlarynyň ýanyna kemsilmesin diýip bergi borja girişi kä halatda bolsa öz janyny kast eden ýaşlar hakynda hem habar berdi.
Hatanyny geçen ýylyň 25-nji maýynda habarçylar diňe bir sebäpde 3 okuwçynyň özüni helaklandygyny habar berdiler. Emma häkimiýetler bu hili habarlara hiç bir reaksiýa bildirmeýärler. Türkmen medeniýeti bu problema göz yummagyny dowam etdirýär. Yerli synçylar ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň bu ýyl hasam çoňlaşanyny we munyň soňky jaň dawrasyny geçirjekler üçin haskan alada bolanyny aýdýarlar. Radiýanyň habarçysy bilen gurulşan bir näçe enatanyň tasdiklamagyna görä, häzirki krizis döwründe köp maşgalanyň bu hili artykmas çykdyjylar çekmäge ýagdaýy ýok. Olar bu çykdyjylaryň her hili garaşylmadyk ýagdaýlara alyp gelýändigini, enatalaryň käbiriniň soňky jaň dawralary tagaman sowlaýança iňňäniň üstünde oturan ýaly bolýandygyny gurrun berdiler. Bu ýyl eşdilýän zatlar hasam utançly. Farapda okuwçy ýyllar soňky jaň dawrasyny awray bilen geçirmek üçin her hili biýawraýçylyga ýüdürýärler. Olaryň arasynda öz päkligini satýanlar da bar diýip habarçy bilen anonimlik şertinde gurulşan ýaşaýjy aýtdy. Özüni Bahar diýip atlandyran Lukmanyň habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, Farabyň 1-nji we 24-nji mekdepleriniň iki okuwçysy soňky jaň dawralar üçin pul tapman öz janlaryny kast etmäge synanypdyr. Olar häzir Farab keselhanasynda bejer galýar. Ýöne diňe bilen bilýänimiz, beýle ýagdaýlaryň bilinmän, eşdilmän galýany hem azerlip yerli Lukman radiýanyň habarçysyna aýtdy. Soňky jaň dawralar üçin pul tapmaýan we uly durmuşa pata almaga taýýarlanýan okuwçylar deň duşlarynyň ýanyna utanjak almalyk üçin her türlü jenaýatlere şol sanyny ogurluga hem ýüdürýärler. Soňky aýda 25-nji maý dawralarynyň öňü sirasynda Farapda mektebi tamamlayan okuwçylaryň adyndan 11 tansy awtologlaryň tekerlerini goýun sygyr urlap saklandy diýip habarçy polisiýadaky çeşmelerine salgylanyp aýtdy. Adynyň aýdylmalygyny soran resminiň tasdiklamagyna görä, polisiýada sora gedilen ýaşlaryň ählisi jenaýatçylyga soňky jaň dawrasyny pul tapmak üçin baş goşanlygyny boýuna alypdyr. Türkmenistanyň mekteplerine çağalar okuyan enatalar diňe soňky jaň dawralarynyň öňünden näl, bütün ýylyň dowamynda her hili kanun salgytlary tölemäge mejbur bolýar. Azatlygyň Türkmenistanyň bilim ministrliginden mekteplerdäki ýagdaý, şol sanyny soňky jaň dawralarynyň çykdyjylary baradaky soraglaryna jogap almak tagallalary häzirçenli netije bermedi. Lewapda häkimetler 10 tonuluk tohumluk paýty çyýdyny ele salandan soňra Sewitdäki çyýt gytçylygy we munyň ýağ önemçiligini ýetirýän oňoýsuz täsirleri barada habarlar gelip gowuşýar. 19-njy maýda Azatlyk radiosy polisiýanyň ykdysady jinaýatlary garşy görüş bölüminiň we keseleriň ýaýramagynyň öňüni almak bilen meşgul bolýan Toporuň däne wetrawynyň Galkynyş şäherçesine 10 tonu tohumluk çyýdy we 1 tonu arasalanmadyk ýarym taýýar ýagdaýdaky ösümlik ýagyny we ýağ çykarýan enjamy ele salanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky maglumatlaryna şu günler Türkmenabadyň ösümlik ýağ karhanasynyň çyýt ýetmezçiligi sebäpli işini togtadanyny habar berýär. Çyýt gutordy, çyýg mal ýok. Şol sebäpden ýağ zawody işini togtatdy diýip zawodyň bir hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. İşgärleriň 60 göterimi töleksiz ruhsada goýup berildi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Yerli karhananyň öz işgärlerini köpçülikleýin töleksiz ruhsada uğratmagy sebäpli dowam edýän çyýt gytçylygy bilen bir hatarda tutuş ýurt boýunça ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Ýatdasak 2 aý mundan Lewapda köp sany döwlet edara karhanalary işgär sanyny kemeltdi we käbir pudoklaryň işgärleriniň aýlyk haklarynyň belli bir böleginiň harit bilen tölenilmegi kararlaşdyryldy. İşgärler 1-nji ýyldan töleksiz ruhsada çykmaga borçlu edildi. 3 ay hak tölenmez. Sentýabr aýynda täze ekilen paýtanyň çygydy gelýänçe bizi işe çykarmadylar diýip ösümlik ýağ karhanasynyň işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Onuň sözlerinden çen tutulsa mejburi töleksiz ruhsada ýeberilen işgärler mewsumlaýyn işgärlerden. Sewitdäki ýer ösümlik ýağ karhanasy öz işini togtadýan wagty bazarlarda paýta ýagynyň bahasy ýokarlanýar. 5 litrlik paýta ýagynyň bahasy 200 manada çykdy diýip bir Sewit ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Döwlet dukanlaryna paýta ýagy aýlyk paýok hökmüne hojalyklary ardan bahadan satylýar. Her maşgala aýda 1,5
yarım litr paýta ýagy satylýar. Gapdaly bilen 2 gutu kükürt berilýär. 10 adamlyk hojalyklara 10 litr paýta ýagy berilýär. 10 köp adamlyk hojalyklara 5 litr berilýär. 1,5 litr paýta ýagynyň we 2 gutu kükürtüň bahasy 10 manat diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Ýöne onuň sözlerine görä çyýt gytçylygynyň fonuny ösümlik ýag karhanasynyň öz işini togtatmagy bilen yerli ýaşaýjylar ýag paýoklarynyň gijikdirilmeginden alada galýarlar. Ýag zawody durdy, ýag defisit bolar diýip yerli ýaşaýjy aladalaryny beýan etdi. Ýag karhanasynyň işgärine görä 3 ýyl töweregi mononol zawod 3 çalışykly işlerini 200-240 tonna paýta çyýdyny gaýtadan işlemäge ukyp lekeni. 2020-nji we 2021-nji ýyllaryň maý aýlaryna çenli 80 tonna çyýt doğrudan işlenýär diýip olaýdýar. Geçen ýylyň aprelinde Türkmenistanyň günnäger sebitlerini gopan harasatdan soň Sevitin ekerançylyk meýdanlary uly ziýan çekdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä 2020-nji ýylyň ekiş mewsüminde Lewap vilayatynyň Çärjek, Farap we Saýed etraplaryna 2-3 gezek sökülip täzeden eklen paýta meýdanlary bar. Ýejeklen paýtanyň hasyrlylygy pes boldy. Paýtanyň pes hasyrlylygynyň netijesinde çyýt gytçylygy. Çyýt gytçylygy sebäpli bolsa ýag defisiti ýüze çykypdyr. Azatlyk radiosy häkimetleriň ýurdun oby hojalyk budugyna ýol berýän kemçilikleri, daýhanlaryň dökün tehnika we suw ýetmeçilikleri barada ýerli habar berýär. Yerli ýaşaýjylar paýta ýagynyň bol bolan döwürlerini ahmyrlaýatlaýar. Öňkü döwür gowdy. Paýta ýagyny isleseň 10 litr, isleseň 40 litr satyn alyp bolýardy. Hany şol döwürler düýüş ýaly geçip gitdi diýip Lewaply Mamadaýda anyk haýsy döwür ýatlaýanyny aýdyňlaşdyrmany hyrçyny diýişleýär.